Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdaz. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Şuwun Türkmenistan prezidenti yurdumyzyň ýaraly işleriniň bilinç serkerde başlaýy. Serdar Berdimuhammedow Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. Onu yurdumyzyň harby hukuk goraýjylarynyň şu ýylyň 7 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemlerini araldy. Ýakyn geljek üçin ilkinji derejeli wezipeler kesgitlendi. Şerde mejlisiň gün tertibine garaşsyz döwletimizde howpsuzlyk we asuwdalyk üçin etmek, beýdedimleriň maddi enjamlaryň binýadyny pogtrandyrmak hemde olaryň işini hasam kämilleşdirmek meseleler geritildi. Hormatly Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, şuň biz Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisini geçirýär. Mejlisde ýurdumyzyň harby we hukuk goraýjy edaralaryna şu ýylyň 7 aýyna alınıp barlan işleriň netijelerini sereder. Şeýlehem garaşsyz döwletimizde howpsuzlygy we asuwdalygy üçin etmäge, harby we hukuk goraýjy edaralarynyň maddi enjamlaryň binýadyny berkitmäge, hem de olaryň işini hassa kämilleşdirmäge degişli meseleleriň bir näçesini aral maslahatlaşar. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň bilen serkerde başdy. Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň mejlisiniň gün tertibine geçip, ilki bilen Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň sekretary, Goranlyk ministri Günnogdyýew söz berdi. Günnogdyýew şu ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda ýolbaşyga diýen düzümlerine geçirilen işler, ýurdumyzyň gorançy kyýyny pogtrandyrmak, harby gullukçylaryň hüner derejesini ýokalandyrmak, ýetirleriň we serkerdeleriň munasyp gulluk etmek üçin talap laýyk şertleri düretmek boýunça amala aşyrylýan çäreler barada hasabat berdi. Hasabatyň başynda şeýlekem milli goşunyň eňli kızımlarynyň işini kämilleşdirmek, harby ulgamda iň gowy dünýä tejribesini ýöýleşdirmek bilen baglanyşykly alınıp barýan işler barada aýdyldy. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň bilen serkerde başdy hasabat dinläp, Goranlyk ministrliginiň işini döwrüň taraplarına laýyklykda guramagyň, watanymyzyň diňe goranç käfiýetli harby doktrinasynyň çäklerini durmuşa geçirilýän düýpli özgertmeleriň ileri tutulýan ugurlarynyň biridigini bellädi. Şunda goşunlaryň ýekli kysymlarynyň maddi enjamlaryň binýadyny döwrep aplaşdyrmak möhüm talap bolup durýar diýip döwlet başlarymyz bu meseleni hemişe gödekçilikde taklamagy tapşyrdy. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň bilen serkerde başdy. Ordaş ýokary okuw mekdeplerine serkerdeleriň hüner taýýarlygy ulgamynyň kämilleşdirilmegini möhüm meseleleriň gataryna ketgitdi. Hormatly prezidentimiz harby we hukuk goraýjy edarlarda gulluk borjyny berjay diýen ýaşlary ata watanymyza bilen söýgü ruhuny terbiýelemegiň ähmiýetini belläp, ministri bu wagtda anyk taşyklar berdi. Döwlet başlarymyz watanymyzyň mukaddes garaşsyzlygynyň 31 ýyllyk senesini nasibetli meýilleşdirilen dawraly harby ýürüýüşi, şeýlegem beýleki çärelere häzirden ykjym taýýarlyk görmegiň möhümdigini belläp, onuň ýokary guramaçyk derejesine öpüşetmek wagtda degişli ýolbaşlara bir näçe taşyklar berdi. Soňra hormatly prezidentimiz baş prokuror Meýel Guliýew söz berdi. Baş prokuror ýolbaşyga diýen düzümlerini ýylyň başyndan bäri alınıp balan işleriň netijeleri, döwlet başlarymyzyň ýurdumyzda gadarlaşdyrjy hukuk namalarynyň ýerine getirişine gödekçi etmek boýunça ulal beren taşyklaryny berjay etmek bilen baglanyşykly geçirilen işler barada hasabat berdi. Şeýlekem prokuratura idaralaryna sany ulgamy ornaşdyrmak we işgärler düzümini pogtrandyrmak boýunça geçirilen işler barada hasabat berildi. Ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň bilen serkerde başdy hasabat dinläp, prokuratura idaralarynyň işiniň döwletiň we jemgyýetiň durmuşynyň ähli ulgamlaryny kanunçylygyň bir üpsün edilmegine gönükdirlenigini aýtdy. Döwlet başlarymyz işleriň döwrüň taraplarına laýyklykda gurulmagyna aýratyn üns berilmeligini belläp, bu wagtda anyk taşyklar berdi. Soňra ýurdumyzyň ýaraglyk işleriniň bilen serkerde başdy prokurorlary wezipe bellemek we wezipeden boşatmak hakyndaky degişli resmi namalara gol çekmek bilen şeýle diýdi. Şeyh Mehmedow sizi Aşgabat şäheriniň prokuror wezipesine bellep, Aşgabat şäheriniň bagtyarlyk etrawynyň prokuror wezipesinden boşadýan. Şeyh Mehmedow täze wezipede nähili işlejekdigini barada aýdyp berin. Hormatly bilen serkerde başymyz. Siz şuun maňa ýokary we jogapgarly wezipeni ynanýarsyňyz. Bildiren ynamyňyzy ödemek üçin ähli gujur gaýratymy gaýgyrman akrökden watanymyza, halkymyza hormatly bilen serkerde başym size wepaly gulluk etjekdigime inandyrmagy ursat etmeňizi uly hormat goýmak bilen haş edýär. Şeyh Mehmedow mukaddes tuğumda taqdim edip,
watana ak yürekden halal gulluk etjekdigine kasem etdi. Garasız baq bir taraf vatanımıza, mehriban halkımıza, Türkmenistan'ın hormat prezidentine, Türkmenistan'ın yaraglı işlerinin belen serkerde başına kulluk eder. Sonra yurdumuzun yaraglı güýçleriniň bilen serkerde başdy. İçeri işler ministri Hıdyrova söz berdi. İçeri işler ministri ýolbaşky diýen düzümlerini şu ýylyň 7 aýynda yurdumyzda jemgyçlik tertibini üpçün etmek, hukuk bazylmalarynyň öňüne almak, şol sanda yurdumyzyň awtoluk ýollaryny ýol uluk hadisalarynyň öňüne almak boýunça geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýle hem ýanyň hukukçylyk gollugynyň işini kämilleşdirmek, Tumut pasyna yurdumyzyň ýakly günjeklaryny ýanyna garşy kadalaryň üpçün edilmegi boýunça geçirilen işler barada hatabat berildi. Yurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, içeri işler ministrliginiň işiniň geljekki ugurlary barada aýtmak bilen içeri işler idaralarynyň hukuk tertibini üpçün etmek meselelerini hemişe gödäwçilikde taklamalydyklaryny belledi. Döwlet başlarymyz bu düzümiň häzirki zaman teň serişleri bilen gaýtadan enjamlaşdyrylmagyny hemde sanlylaşdyrylmagyny geljekki döwür üçin işleriň esasy ugurlarynyň hataryna ketgitledi. Ýakly idaralarda, kärhanalarda hemde ilatyň arasynda ýygyderli ýagdaýda ýanyna garşy düşünüş işlerini guramak hemde ýanyň teň kadrlarynyň berja edilişini öwretmek, ýanyna garşy gullugyň ilkinji derejeli wezipeleriniň biridir diýip ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Bu babatda degişi görkezmeler berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň ordaş ýokary okuw mekdeplerine işgärler taýýarlamak ulgamyny kämilleşdirmegiň aýratyn möhümdigini belläp, döwrüň taraplarına laýyklykda okutmagyň usuliýetine gaýtadan seretmegi tapşyrdy. Mejlisiň başynda ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmeýän, işde öýberen kemçilikler üçin içeri işler ministri Hıdyrova käýinç eglan etdi. Sonra yurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy. Ýokary kadiýetiň başlygy Utsman Epezow söz berdi. Utsman Epezow ýolbaşky diýen düzümini 2020-nji ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygynda alınıp baran işleriň netijeleri, kadiýet öňümçiligini talaba laýyk alyp barmak, şeýlegem işgärleriň hüner derejesini ýokalandyrmak, kadiýet idaralarynyň işine sanly tehnologiýalary ornaşdyrmak boýunça amala aşyrylan çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, kadiýet idaralarynyň esasy wezipesiniň kanunçylygyň, adalatlylygyň hemde hukuk tertibiniň üpçün edilmegine, hukuk bozulmalaryna getirýän sebepleriň we şertleriň öňüniň alınmagyna gönükdirlenigini belledi. Hormatly prezidentimiz kadiýet ulgamynyň işiniň mundan meýlekde kämilleşdirilmeginiň wajyp meseleleriň birdigini aýdyp, kabul edilýän çözgütlerde kanunçylygyň berja edilişini bir gödäwçilikde taklamagy taşyrdy. Sonra döwlet başlarymyz Milli Hukukçylyk ministri Annaýewa söz berdi. Annaýew 7 aýda alınıp baran işleriň netijeleri, döwletimiziň beýikliklerini goramak, jemgyýetde durnukluk saklamak boýunça geçirilýän ýygyderli çäreler, çeýlegem ýolbaşky diýen düzümini 2020-nji, 2028-nji ýyllarda öýtdirmegiň maksatnamasynyň durmuşa geçirişiniň barşy barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, ýurdumyzyň konstitusiýon gurulşyny hemde çäk bütewligini goramak bilen baglykda ministrligiň öňüne durýan ilkinji nowatdaky wezipeleri öňçekdi. Ýa-da döwrüň dürli howplaryna hemde wekimlerine garşy görüşdi. Urduş tizimler bilen taýdaşky işin üpçün edilmegine aýratyn üns bermek zerurdur diýip ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy, degişi görkezmeler berdi. Sonra hormatly prezidentimiz hatabat bermek üçin döwlet serket gullugynyň başlygy Nuriýewa söz berdi. Nuriýew 7 aýyň dowamynda watanymyzyň mukaddes çäkleriniň goragyny üpçün etmek hemde harby gullukçylaryň gulluk we ýaşaýyş durmuş şertlerini mundan meýlekde gullandyrmak boýunça geçirilen çäreler barada hatabat berdi. Şeýlegem serket gullugynyň düzüm bölümleriniň maddi enzamlanan binýadyny häzirki zamanyň teň serişleri bilen enzamlaşdyrmagyň asabyna döwre baplaşdyrmagyň, ýaş serketçileriň hemde serkerdeleriň hüner derejesini ýokalandyrmagyň barşy barada hatabat berildi. Ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başdy hatabat dinläp, garaşsyz hemişelik bir tarap watanymyzyň serkediniň goňşy hemde beýleki döwletler bilen dostluk gatnaşyklaryň daýanjy bolmalydygyny, ýurdumyzyň içeri we daşary täýdatynyň dawarlanmasynyň nyşanyna öwrülmeligini aýtdy. Şoň bilen baglykda döwlet başlarymyz bu ýurda ýerur çäreleriň geçirilmegine aýratyn üns berilmeligini belledi. Döwletimiz geljekde de serket birikmeleriniň hemde gararlarynyň täze ýa-da zaman binalaryny we deskalaryny, harby gullukçylar üçin ýaşaýyş çaýlaryny hemde gulluk we durmuş maksatly beýleki deskalary ýygyderli gurar diýip ýurdumyzyň yaragly güýçleriniň bilen serkerde başlaýdy. Hemde halkymyzyň parahat we awadan durmuşyny üpçün etmek, döwletimiziň serkediniň hemişe dostluň we hoşnýetli goňçylygyň serkedi bolup galmak üçin toplumlaryň çäreleri görmegi taşyrdy.
Sonra hormatly prezidentimiz Adalet ministri Tağanowa söz berdi. Tağanow şu ýylyň ýanwar-iýul aýlary aralygyna ýurdumyzyň kanunçylyk bünýadyny kämilleşdirmek, düzüm böleglerini tanıl gomy ornaşdyrmak boýunça geçirilen işleriň netijeleri, şeýle hem döwlet başlarymyzyň ulul beren taşlyklarynyň ýerine ýetirişiniň baş barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, Adalet ministrliginiň düzüm bölegleriniň işgärleriň öňünde milli gadarlaşdyrjy hukuk namalaryny, halkara hukugynyň kadrlaryny alaýyk getirmek, hukuk maglumatlaryny alşmagyň döwletara ulgamny döretmek bilen baglanyşly mühim wezipeleriň durýanyny aýtdy. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz hukuk ilminiň iň gowy dünýä tejribesini işiň öwrenmek bilen ýurdumyzyň kanunçylygyna ornaşdyrmak boýunça teklipleri taýýarlamagy taşyrdy. Sonra hormatly prezidentimiz döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew söz berdi. Döwlet gümrük gullugynyň ýol başly şu ýylyň 7 aýynda geçirilen işleriň netijeleri ýurdumyzyň degişli kanunçylygynyň düzgünlerini bir etmek, döwlet başlarymyzyň bu gullugyň işini kämilleşdirmek boýunça ulul beren taşlyklaryny ýerine getirmek maksady bilen amaly aşyrýan işler barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, bu ýolgamda häzirki zaman maglumat tehnologiýalarynyň giňden peýdalanmagynyň gümrük tiýadatyny durumça geçirmek boýunça işleriň aýrylmaz böleg bolup durýanyny bellädi. Şunun bilen baglykda gullugyň ähli düzüm böleglerini ýöňde barjy halkara tejribesiniň sany ulgamlaryň has işiň ornaşdyrylmagynyň zerurdygy aýdyldy. Ýurdumyzyň gümrük terketiniň üstünden harytlary hemde ulug serişlerini geçirmegiň tertibiniň bir zaýdylşyny aýratyn üns bermek gerek diýip ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriň bilen serkerde başly, umumy kabul edilen ünlülere laýyklykda degişli işleriň geçirilmegini hemişe gözegçilikde taklamagy taşyrdy. Meclisiň başyna ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, wezipe borçlaryny talaba laýyk ýerine getirmän, işde goý beren kemçilikler üçin döwlet gümrük gullugynyň başlygy Hudaý Kuliýew bir käýin çygylan etdi. Hemde ýol berilen kemçilikleri gysga wagtyň içinde düzeltmegi oňa soňky gezek diýdirdi. Sonra ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, döwlet migrasiýa gullugynyň başlygy Atagaraýew söz berdi. Döwlet migrasiýa gullugynyň ýol başly, ýylyň başyndan bäri geçirilen işleriň netijeleri, gullugyň öňünde durýan ilkinji nobatdaky wezipeleriň netijeli çözülmegine gönükdirilen çäreler barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyza hatabat dinläp, oňyň dünýä tejribesiniň hemde milli kanunçylygyň esas goýjy kadrlarynyň utgaşdyrylmagy, işiň innovasiýa surlarynyň ulanmagy, gullugyň üstüne ýüklenilen wezipeleriň üstünlikli ýerine getirilmeginiň mühim şertidir diýip bellemek bilen gullugyň düzüm böleglerini durandyrmak ulgamyna ýöňde barjy maglumat tehnologiýalaryny peýdalanmagy, ýaş, himme tarapdan bilimli hünärmenler taýýarlamak boýunça işleri geçirmegi taşyrdy. Ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, meclise gatnaşyra ýüzlenip, garaşsy döwletimiziň hemişelik bitaraply hukuk ýagdaýyny ermek bilen dünýäniň ýurtlary we halklary bilen dostlukly, hoşniyetli goňşulyk gatnaşyklaryna agrarlydygyny aýtdy. Şu ýerelgelere esaslanyp kabul edilen harby doktrinamyz diňe gorunç häsiýetine eder. Oňa laýyklykda geljekde de harby we hukuk goraýjylarynyň düzümi ýygyderli kämilleşdirilýär. Ýurdumyzyň gorunmak hukuky hasy berkitler diýip döwlet başlarymyz bellädi. Döwlet Topçylyk Geňeşiniň meclisinde başga da bir näçe mühim meseleler garaldy. Olar boýunça degişli çözgütleri kabul edip, ýurdumyzyň ýaraglyk güýçleriniň bilen serkerde başly, meclis jemledi. Hormatly Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň agzalary, şunuň bilen Türkmenistanyň Döwlet Howpsuzlyk Geňeşiniň meclisini geçirip oturýar. Men size berk jan saglyk, rowaçlyk, halkymyzyň asuda we bagtyar durmuşda ýaşamagy ugrunda alyp barýan jogapkärlik gullugyňyzda ulus sünnükleri arzu edýär. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gol çeken resmi namalary bilen tanış edýäs. Şeyh Mehmedow hakkında Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň prokuratura hakkyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda karar edýän. Justisiýanyň geňeşçisi Öwed Mehmet Şeyh Mehmedow Aşgabat şäheriniň prokurory wezipetine belläp, onu Aşgabat şäheriniň Bagtyarlyk etrawynyň prokurory wezipetinden boşatmaly. Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň belent serkerde başly Serdar Berdimuhammedow. Türkmenistanyň prokuratura hakkyndaky Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidenti Türkmenistanyň ýaraglyk güýçleriniň belent serkerde başly Serdar Berdimuhammedow karara gol çekdi. Resmi nama laýyklykda 1-nji derejeli jurist Serdar Italmazoviç Pygamow Aşgabat şäheriniň prokurorynyň ornunmatary wezipetine bellenildi.
İkinci dereceli jurist Muhammed Murat Öwed Muhammedowich Anaverdiyev Mar welaýatynyň ýolutyn etrawynyň prokurory wezipetine bellenli. Ihtiyarlyk möhletiniň tamamlanmagy sebäpli Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Batyr Kakymradowich Any Muhammedow Aşgabat şäheriniň prokurorunyň ornunmatary wezipetinden boşadyldy. Ihtiyarlyk möhletiniň tamamlanmagy sebäpli Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Döwran Abdullayevich Bekmuradow Daşowr welaýatynyň Aktyp etrawynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. Ihtiyarlyk möhletiniň tamamlanmagy sebäpli Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Serdar Mehmet Nazarowich Haýtbaýew Mar welaýatynyň Ferkidabad etrawynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. Ihtiyarlyk möhletiniň tamamlanmagy sebäpli Ýustisiýanyň kiçik geňeşçisi Döwran Muradowich Mäçanow Mar welaýatynyň ýolutyn etrawynyň prokurory wezipetinden boşadyldy. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkerinde başlaýy. Serdar Berdimuhammedow buyrug bolşekdi. Resmen amalaklıkta, wezipe borçlaryny talabalaýak ýerine ýetirmän işde oý beren kemçilikler üçin Içeri işler ministri Hadyrow Muhammed Allamradowichy käýinçiklendirdi. Türkmenistan prezidenti Türkmenistanyň ýaraly işleriniň belent serkerinde başlaýy. Serdar Berdimuhammedow buyrugy gol çekdi. Resmen amalaklıkta, wezipe borçlaryny talabalaýak ýerine ýetirmän işde oý beren kemçilikler üçin Döwlet Gümrük Gullugynyň başlygy Hudaýkuliýew Maksat Agymradowichy berk käýinçiklendirdi. Hemde ýol berilen kemçilikler gysga wagtyň içinde düzeltmek oňa soňky gedek duýduruldy. Hormat prezidenti bada Serdar Berdimuhammedow Marokkanyň paşasy Muhammed VI ýurduň milli bayramy tagta geçmek güni münasibetli mähirli gutdawlaryny we iň gowy arzuwlaryny iýerdi. Şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp Türkmenistan prezidenti paşa Muhammed VI tüýsürekden berk şan saglyk we bagtyarlyk Marokko paşalygynyň halkyna bolsa parahatçylyk mundan beýlegem öňe gitmek hemde rowaçlygy arzuw etdi. Häzirde hormat prezidentimiň adyny elen hat bilen tanış edýäs. Onda şeýle diýilýär. Onuň arkidarati Türkmenistan prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Hormatly Serdar Gurbanulyewich, dogluň güni münasibetde iýeren tüýsürekden gutdawlaryňyz we hoş niýetli arzuwlaryňyz üçin size hoşballygymy beýan edýän. Özbegistana amal aşyrylan hemde bilen döwletimiziň halkara awraýynyň ýokurlanmagyny, dünýä ýurtlary bilen açyk we netijeli gatnaşyklaryň ýola goýulmagyny ýardym berýän, durmuş ykdysady özgertmelere ýokary baha berýäniňiz meni buýsandyrýar. Sizin ýakynyna ýurdumyza amal aşyran döwlet saparyňyz hemde onuň dowamynda geçirilen açyk we netijeli gepleşikleriň özara önem hemde hormat goýmak esasyna guralan dostlukly gatnaşyklarymyzyň mundan beýlegem ösürmegine uly goşunt bolandygyny nykdymak isleýän. Pursatdan peýdalanyp size berk jan saglyk, maşgal abadançylygyny hemde jogapkärli döwlet işiňizde uly üstünlikleri Türkmenistanyň dowganlyk halkyna bolsa parahatçylyk, abadançylyk hemde rowaçly arzuw edýän. Hormatlamak bilen Şafkat Emirziýoýew, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti. Bu hatda şeýle sözler bar. Onuň arkidarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Jenap prezident, Rumeniýa bilen Türkmenistanyň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň 30 ýyllyk münasibetli gutdawlaryňyz üçin size hoşballyk bildirýän. Pursatdan peýdalanyp biziň ýurtlarymyz arasyndaky däp bolan dostluk we hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryň iki tarapdaýyn görnüşde şeýle-de köp tarapdaýyn görnüşde Rumen we Türkmen halklarynyň bäkfidini ösürilmegini dowam etjekdigini nykdymak isleýän. Şol bir wagtda durly meseleleri netijeli çözmek, şunuň bilen sewit durnuklugyny hemde ötüşine ýardym bermek maksady bilen işçiň hyzmatdaşlyk üçin açykdygymyzy beýan etmek isleýän Jenap prezident tüýsürekden hormat goýanyň mardaky ynanyrmalarymy kabul edin. Klaus Werner Johannes, Rumeniýanyň prezidenti. Bu todo şeýle setirler bar. Onuň arkidarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Mukaddes Qurban bayramy münasibetli size berk şan saglyk we uzak ömür arzuw edýän Muhammed VI Marokkanyň paşasy. Bu todo şeýle diýilýär. Onuň arkidarati Türkmenistanyň prezidenti Jenap Serdar Berdimuhammedow. Size bu siziň maşgalaňyzda nurany Qurban bayramy münasibetli beýik Allah Taala'dan bagtyarlyk, mähir, muhabbet hemde parasatlyk dilek edýän Maldiv Respublikasynyň prezidenti Ibrahim Muhammed Solih maşgalasy bilen.
Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna watan harmanyna 1.500.000 tonna golay buğdoy tapşyryp, şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetiren Zäkmetsör gallaçy daýhanlarymyzyň uly zäkmet ýeňiş münasibetli köp sany gutto hatlar we telegrammalar gelip gowşýar. Gottolarda gadanlanan bu ýeňişiň döwlet başçylygymyzyň ýurdumyzda azyk bolşulugyny döretmek, şol sany içerki badaryň isteklerini ýurdumyzda önerilen buğdoy bilen doly kanagatlandyrmak boýunça öňde goýan bu diýipleriniň üstünlükli ýerine ýetirilýändiginiň aýdyň suwutnamasygyny talýar. Mundan başga arkadaly serdarymyzyň adyna ýene bir möhüm waka. Ýurdumyzyň başlangyjy boýunça Birleşik Milletler Guramasynyň baş assambleýasy tarapyndan Merkezi Aziýa, parakatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk zolagatly kararnamanyň kabul edilmek münasibetli guttolar gelip gowşýar. Bu waka Türkmenistanyň halkary awryny hasam belinde galýanlygynyň hemde dünýä birleşiginiň ýurdumyzyň daşary içeri siýasatyny doly gollaýanlygynyň suwutnamasydyr. Guttolar iýerenler döwlet başçylygymyzy şanly wakalar bilen tüýsürekden gutlaýarlar. Hemde berk şan saglyk, uzak ömür, watanymyzyň gülläp ösmeginiň, türkmen halkynyň bagtyarlygynyň we awadançylygynyň bekbidine alyp barýan işlerini ul üstünlükler ardy edýärler. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow, hemde Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmedow tüýsürekden guttolaryny iýerdiler. Zäkmetsör gallaçy daýhanlarymyzyň zäkmet üstünlügi hemde Merkezi Aziýa parakatçylyk, ynanşmak we hyzmatdaşlyk zolagatly kararnamanyň kabul edilmek münasibetli döwlet başçylygymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmatarlary Abdurrahmanow, Amanepesov, Attaýew, Gelmuradow, Mehmedow, Meredow, Pürçekow, Yadmuradow şeýle Ministrler Kabinetiniň ýanyna Ulaw we Kommunikasiýalar Agentligining baş direktory Çaqaýew tüýsürekden gutladylar. Hormat prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň prezidentiniň diýwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny iýerdiler. Döwlet başçylygymyzy ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Ataxaliýew, Daşowr welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amanyeliýew, Mar welaýatynyň häkimi Anneverdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Ganlymow gutladylar. Hormat prezidentimiz ýurdumyzyň har we hukuk goraýjylarynyň ýolbaşlary tüýsürekden guttolaryny iýerdiler. Döwlet başçylygymyz Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň saýlawlary we salat geçirmek boýunça merkezi toparlyň başlygy, Demokratik Partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar Partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kärdi şarklaşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Venanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Matumlar adnak ýaşar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenleriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornmatary, Gurbanguly Berdimuhammedow adyna Howannarlyga mätä şaýlary himayet bermek boýunça Haýyr Sahawat gadnasynyň ýerine ýetirjisi direktory, parakatçylyk gadnasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler gottolaryny iýerdiler. Ýurdumyzyň edermen gallaçylary şertnamalaryň borçnamalaryny üstünlükli ýerine ýetirip ajaýyp zäkmet ýeňişini gadanlar. Şu münasibetli owakçylyk toplumyna dawraly maslahat geçirildi. Maslahatyň öňü sirasyndan gatnaşyjylar bir ýerde ýaýwanlanýan sergi bilen tanışdylar. Onda ýurdumynyň owakçylygyna ýetilen sebgitler bu orada gadanalýan üstünlükleri barada gurrun berýän dörli önümler, dörli gymmatlyklar görkezildi. Şeýle serginiň şäherlerini owakçylyk podogynyň gaýtadan işleýän senagatynyň önümlerine giň orun berildi. Sergide goýulan önümler podokda anyp barýan işleriň milli daýhançylyk diýipleri bilen herki zaman Almanyň gadananlarynyň utgaşdyrylýanyny has aýdyň görkezdi. Ýurdumynyň kärençi daýhanlarynyň ihlasly zähmeti netijesinde watan harmanyna 1.500.000 tonna golay buğdoy hasylynyň tawsylmagy, halkyň arkadagly ramanasy ýylynyň şany senesi bolan mukaddes garaşdyrmanyň 31 ýyllyk bayramyna münasip bayramçylyk sowgadyna öwrüli. Şu şahatlykly pursatlarda ýurdumyzyň gallaçylary, mehanizatorlary döwlet derejesinde döredilýän mümkinçilikler üçin arkadagy serdarymyza hoşalyk sözlerini aýdyp, mundan meýlekde öz öňlerine durýan wezipeleriň üstünlükli ýerine ýetirmek ornuna ähli tagallalaryny gaýgarmajakdyklaryny ananyrdylar. Gazanalan zähmet ýeňiş berqara döwletiň täze eýýamynyň galkynç döwründe ussat kärençileriň, hususy önüme enerjileriň, mehanizatorlaryň, alimleriň gallanyň bol hasylyny ösdürip iştirmek hemde ýetkisiz ýygnamak ornaky sağlaşykly tagallalarynyň aýdyň netijesidir.
watanymyzda azy howpsuzlygynyň berkedilmegine münasip goşun goşýan gallaçy kärinçileriň köp ihlas hemde zähmet siňdirip ýetişdiren hasylynyň saçaklaryň bereketine öwürleýänligi, şunnukda ýurdumyzda önüm bolşulugynyň üpşüni dilýänligi gowunurjy ýagdaýdyr. Munyň özi ýurdumyzda arka dagly serdarymyzyň tagallaty bilen halkamyzyň bagtyýalygynyň berkedilmegine gönükdirilýän işleriň oňy netije berýäniniň nowatda gysutnamasydyr. Dawaralmasatyň medeni maksatnamasy aýratyn ähmetli boldy. Toplumyň agrar partiýanyň bilelikdäki şäherlerine ýokary hurmatlik mahsus boldy. Häzirki döwürde ýurdumynyň owasynaga toplumynyň ähli düzümleriniň sağlaşyky ösdürmek uğruna döwlet tarapyndan netijeli gollaw berilýär. Hormatly prezidentimiň ýol başlygyna bu ugurda ýaýwanlanýan giň meşgully özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçilmegi netijesinde alýan hasynyň mukdary artdy. Şeýlede ekrançylaryň durly görnüşleri degişli derejede ösdürildi. Berqara döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne gallaçylyk podogyny edelmen daýhanlaryň, ussat kärinçileriň, hususy önümenirjilerin, mehanizatorlaryň, alymlaryň bogdaý hasyny ösdürip ýetişdirmekde hemde ýetkisiz ýygyna almakda ulu işleri alp barýan her bir adamyň aglygelikli hemde ihlasy çeken zähmeti netijesinde şeýle belin sepede ýetirildi. Gallaçy daýhanlaryň ajaýyp zähmet üstünligini gadanmagy bu pudogyň sağlaşly ösüş ýoluny düşünýärler. Oň alymyň häzirki zaman gadananlaryň täzeçil tehnologiýalarynyň hemde işi ýöretmegiň döwri we usullarynyň ornaşdyrylýanynyň nowatda gysutnamasydyr. Döwlet başlamadan belleşi ýaly ýurdumyň gallaçylarynyň gadanan uly zähmet ýeňşi tutuş halkymyň bilelikde gadanan uly zähmet üstünligidir. Saçaklarymyň arsgal belegedi hemde halkymyň baýlygydyr. Dawaralmasatyň ahyryna oňatnyjylaryň ählisi tarapyndan hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyň adyna bir agazdan ýüzlenme kabul edildi. Paýtagtymyzdaky Türkmenistanyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezine Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň Halk Maslahatynyň we Mejlisiniň Mawtumlar Ýaşar Guramasynyň Merkezi Geňeşiniň, Demokratik Partiýanyň Siýasy Geňeşiniň, Wenanlar Birleşiginiň Kärdişi Raklaşyklarynyň Milli Merkeziniň, Senagatçylar we Telekeçiler Partiýasynyň bilelikde guramaklaryny ýurdumyzyň başlangyjy esasyny Birleşmiş Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 76-njy sessiýasynyň 97-nji plenar mejlisinde Merkezi Aziýa parahatçylyk, ynançmak we hyzmatdaşlyk zowlugatly kararnamanyň bir agzdan kabul edilmegi münasibetli. Hormatly prezidentimiň parahat söýjülükli siýasaty ösüşiň rowaşyň hatirasyna hyzmatdaşlyk atly maksat geçirildi. Şuň paýtagtymyzdaky maksat köçkünni Gahrman Arkadamyzyň ösüşiň täze biletliklerine tarabatly kitabynyň türkmen, ingliz we rus dillerinde çap edilen 14-nji tomunyň tanyşdyryş dabarasy boldy. Ýokary guramaçylyk derejesine geçen dawara Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň, Milli Geňeşiň Mejlisiniň, ýurdumyzyň siýasy partiýalarynyň, köpçülikleriň habarleşdirişleriniň ýolbaşlary, ýokary okuw mekdepleriniň muallimleri hemde talip ýaşlar atnaşdylar. Davaran dowamyna çykyş edenler Gahrman Arkadamyzyň täze neşrini Türkmen döwletiniň içerki we daşarky siýasatynyň ähli ugurlaryny öz içine alýan 2020-nji ýylyň has möhüm maglumatlary we makalelary jemlenilip, belleşýäli olarda ýurdumyzyň siýasy, ykdysady, durmuş, alam bilen medeniyet ulamlaryna amala aşyrylan düýpli özgertmeler öz beýany tapýa. Şeýle-de şanly waka münasibetli guralan dawarda täze kitapda beýan edilýän ugurlaryň statistik maglumatlary ýurdumyzda durmuş, ykdysat taýdan ösürmeň esasy wezipelerini esaslanýanlygy bilinilip, şunu milli ykdysadyýetimiziň ähli ugurlaryna gazanlan hemde watanymyzda ösüşiň täze belentliklerini tarap alyp barýan asly ýörülgelen giňden beýan edilýänligi barada aýdylip, häzirki döwürde ýurdumyzda amala aşyrylan giň erimli özgertmeleň garaşsyz beýtarap Türkmenistanyň rowaşlygyny öpçün edýän ägürt uly taslamalan milli maksatnamalaryň ählisiniň döwlet adam düşünür diýen şygary esasy ugur edilýänligini görkezýär. Şunuň bilen baglyqda täze neşirde ýurdumyzda durmuşa geçirilýän içerki siýasatymyzyň esasy strategik maksatlarynyň many mazmuny açylyk görkezilýär. Mundan başga-da ösüşiň täze belentliklerine tarap atly kitabynyň türkmen, rus, ingliz dillerine çap edilen 14-nji tomynyň sahypalaryna watanymyzyň köp ugurly durmuşyny bol geçen milli we halkara ähmiýetli esasy wakalar öz beýany tapýar. Ma'lum bolşaly 2020-nji ýylyň senadamasyny ýurdumyň hemişelik beýtaraplyk hukuk derejesine eýe bolan gününiň 25 ýylynyň şanly senesi möhüm siýasy waka hökmüne giňden dabarlandy. Neşiriň maglumatlaryny 2020-nji ýylyň 25-nji sentýabryna geçirilen Halk Maslahatynyň taryhy mejlisi öz beýany tapdy. Şeýle-de şol ýylyň 10-njy dekabryna Aşgabatda geçirilen beýtaraplyk siýasaty we onuň halkara parahatçylygy, howpsuzlyk we durnukly ösüşi öpçün etmekdäki ähmiýet adly halkara maslahaty ýylyň
esasy çäreleriniň biri bolup, halk maksadyna kabul edilen siýasat sözgütler ýurdumyzda amal aşyrylýan demokratik özgörtmelere täze itereg berip, döwletiň häkimiýet we dolanýarş edaralarynyň işini ýokurlandyrmak üçin hukuk esasynyň pugtalandyrylmagyna ýardam berýär. Eferde getirilýän maglumatlar sebitde we dünýäde bolup geçýän geosiýasy wakalary çuňur düşünmegiň, döwletiň daşary siýasat strategiýasyny öňden görçilikli we oýlanşykly durmuşa geçirmegiň nusgatdyryp, olar ýurdumyň halkary awraýynyň ne derejede belendagalynyny aýdynlyk bilen görkezýär. Çykyşlarda bellenşi ýaly ähli maglumatlarda ýurdumyň dünýä jemgyýetçiligi bilen netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmäge, söwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge, ähli parahatçylygyň we awadançylygyň behbidine insanperwer ulgamda hoşniýetli goňşçylyk gatnaşyklary pugtalandyrmaga gönderilen syýasy ugra erşarga çol geçýär. Ösüşün täze belentliklerine tarap adly kitapda yerleşdirilen maglumatlar nazariýet we tejribeçilik gymmatlygyna eýe bolup, ular taryhçylar, siýasatçylar, jemgyýete öwrençiler üçin Türkmenistanyň häzirki zaman ideologiýasynyň ýurdumyzda amal aşyrylýan kiň erimli özgörtmeliň, ýerine ýetirilýän milli maksatnamanyň ähmiýetiniň mazmuny we manysini beýan edýän möhüm ilmi resmi hemde maglumat çeşmelerini öwürler. Dabarda çykyş edenler ýurdumyzda döwlet adam üçindir diýen şygary baş ýörelgi edilýän döwlet siýasatynyň durmuş ulgamyny nazarlaýanyny täp, täze neşirde bu gurun ösürilmegi bilen baglanyşykly meselelerini möhüm ähmiýet berilýänini notadlar hemde munyň üçin gahrman arkadagly serdarymyda tüýsürekden çykýan hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat adamlaryň bolsa ýurdumyň welaýatlaryna we paýtagtymyz Aşgabatda 30-njy ýyly saat 20-den 31-nji ýyly saat 20-nji ýyly howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty gulugynyň berýän habary bilen tanışalyň. Balkan welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kunmatardan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 22-27 gradus mayl. Gündüzüne 33-38 gradus ysy, kenarky taraplaryna orta 27-32 gradus mayl bolar. Ahir welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kunmatardan tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 23-28 gradus mayl. Gündüzüne olsa 34-39 gradus ısı bolar. Mara welaýatynyň azken bulut howa bolup, Demirada kunmatardan tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 22-27 gradus mayl. Gündüzüne 34-39 gradus ısı bolar. Lewap welaýatynyň azken bulut howa bolup, Demirada kunmatardan tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 23-28 gradus mayl. Gündüzüne bolsa 33-38 gradus ysy bolar. Daşawt welaýatyny ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kunmatardan tile sekundy 5-10 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 21-26 gradus mayl. Gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp durýan bulut howa bolup, Demirada kunmatardan tile sekundy 8-10 metre ýetýän şemal ufer howa gijetine 24-26 gradus mayl. Gündüzüne 36-38 gradus ysy bolar. Ýurdumyzda boýunça iýul aýynyň 31-ine magnet hadisasynyň gowşuk täsirde saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, Tomuz pasynyň howanyň derejesiniň ýokurlanýanyny nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geýinmegi, bunyň geçiş öklesinden goranmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertip düzgünlerini berja etmegine maslahat berýär. Mehriban ýeleşler. Bular berja etseň, ýylyň islenip pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşibimizi jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamyny galkynşy döwründe aty watanymyz Türkmenistan ýakly wagtlarda düşerýär. Ýakly düşeriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil adamlar.